Hemmejäde salam, men Altyn. Habarsız galmanyň şu ýyl boýunça iň soňky bölümine, ýagny 237-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, belki köpüňiz eýem bilýänsiňizem, biz täze bölümleri Ak Kepleri studiosunda ýazga geçirýäris. Iň ýakyn wagtda arka loganda goýarys. Täze 2024-nji ýyla sanyja günler galy we men sizi öz adymdan hem-de Meje Toparynyň adyndan tüýs ýüregimden gutlaýan. 2024-nji ýyl nesip bolsa hemmejämiz üçin saglykly, uğurlu ve söýgü dolu bir ýyl bolsun. Ýadyňyzda bolsa, geçen bölümde 88 000 agza ýetipdik diýdim. Dostlar, diňe berekelaňyz bar. Eýýäm 89 000 agzany geçdik we täze gelen dostlarymyz Meje Tamam maşgalasyna hoş geldiňiz we like basyp tesir ýazmak muçakdyr. Abloşkada Habibler, bu näme boluş diýip durma. Doğrudanam Habibler, egerden oy. Hem Nazir, hem Nazirita berekella size häzirlikçe saýlawda gaty öňde barýaňyz, galanam nesip bolsa görübererse. Dostlar, size de berekella saýlawa aktiv atnaşýaňyz. 13 000 adamdan köp ses beripdir. Sağ olun, hakykatdanam beğendim. Sebäbi näçe köp adam atnaşdy we öz sesini berse şonça has, anyk we gyzykly bolýar. Ona näme dostlar, sizin hem gollaryňyz bilen has höwesli täzeliklere başlalyň. İyileşimiz Arsen Şahuns täze klip hödürläpdir, Minya Kaçay. А меня качает и кружит, и сердечко бешено стучит. Dostlar, geçen ýylyň soňunda Farhat Öräýew özbek dilinde papur hödürläpdi we şu papury bir ýyla ýetmän 1 milyon görülmäni geçdi. Farhat berekellan we tüýs ýüregimizden gutlaýar. Ve ýene bir täzece papury Farhat Öräýewden bu papurydaky aýdymlaryň hemmejesini ýatdan bilýänsiňiz. Saçın jamar bullun bima, göderi humay nuranay, yüreğim para para, anora can. Ýene bir täze klip DJ Bega bilen Mährden Ýüregime ýazdym. Sen bilen giderim, Yüreğime yanlamadyny, sen men bahtymyň aýdymy, bir sen bilen maňa dünýä. Ýene bir klip täzeligi Kuwat Dönmezow Gel Jerenim. Gel jerenim gel, gel şunu döneyim, gül jerenim gül, gül şunu döneyim. Indiki täzelik Halipa Annuş Murat Durdiýew bilen Dinaradan öňkü biz nirede. Öňkü bir nirede, duyasım gelýämin, öňkü bir nirede, duyasım gelýämin, sen sesini eşdi, duyasım gelýämin, öňkü bir nirede, ketdin aýdymmaga. Dostlar, Eldar Ahmedowyň öz YouTube sahypasyna öz aýdymlaryndan zborik edip ýükläpdir. Geçip görüp diňläp bilersiňiz. Ýetip gelýän täze ýylyňyz gutly bolsun, Eldar Ahmedow. Mähri Pirgulywadan ýene bir näçe konsert klip. melek yüzlüm bol mehriban gelir, güllerden doğursun elim, gözümün görüşü gıydıma. Dostlar, ýa-ni değişim ýaly ýene sanyja günden täze ýyl. Bu täze ýyla biz ýa-ni Meje Tama 90 000 agza ýetersmikä? Men pikirimçe, eger hemmejämiz bileje şu bölüme aktiv şekilde hemmekime paýlaşdyk we agza bolmadyklarymyz bar bolsa, agza bolsak, 90 000 arkyn geçeriz we maňa täze ýyla ullakan sowgadyňyz bolar. Dostlar, küçünlükde bizim Google'larda Türkmen şaýsepleri mirasyň açylyşy boldy. Biz hem şoňa bardyk gutlamana. Hemmejäde salam. Bugün köpüňiz bilen doksun bizim komandamyzdaky, toparymyzdaky Google'larda miras jewelry, ýani miras Türkmen şaýsepleriniň açylyşy boldy. Bizim Не только Türkmen. He. Европейские модели. Dünya şaýsepleri bar, не только diýdi. Nokasoy keçdi. Guga mutlaýas. Meje Tama adynyň
Mevzutum ağdalarının adından pikirimçe köpsi kutlayandır. Şonu yürüyte sen kutlamak için geldim. Ellerine de köp sağ olun, minnettar. Mikrofon berde Gugan. Hemmeňize köp sağ olun, minnettar. Mevzutumy kanalynyň agzalary. Kutlu olsun, düşümlü olsun, pullu olsun, yine de ulolup gitmeňiz arzu etken. İşiniz üstünlük. Alacan neşeydi Türkmen milliliğimizi. Sağ olun. Bugün Davarani kardeşim Kemal Anayf bilen. Miras Türkmen şahsiyetlerinin açılışı oldu bizim. Dumanım içinden soğuk bulvarı kalır içimde. Gözüm görünüp barda bunu. Ayatul Kursi yani Kur'an. Assalamu alaikum. Hemmeňize hoş gördük. İlk Altın boş gidin o ya. Fazla öyle. Inni gelin görelim bu hepde Google näme soraw taýnadyk. Hemmeňize salam dostlar. Yetip gelýän täze ýyllaryňyz gutly bolsun. Geçen sapar berilen soraň jogabyny Nargiza Rahmedowa diýen agzamyz bilme başardy. Nargiza bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni tä soraw ünsüje dinleýär, dostlar soraw şeýle. Suwun üstünde ne edip ýörak bolýar? Kim soraň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmagy başarsa, öňke düşünmeýärdim men adymdan 50 manat. Onda näme? Hemmeňize üstünlük täze ýyllaryňyz gutly bolsun. Dostlar habarsız kalmadı. Hem yaşları, hem yaşlıları, hem çağaları kızıklandıryan ehli täzelikleri bir yerde hödürleýär. Ve bu hepde MPO şahjyna hip-hop dünyasını başlayan bu tezsa fit täze yüz ve Karvila yara. Sessiz yıldızların parasını Takıdemin kutaryan sasıyım İnamam yarım Çıkmalı idamım Ceren Nazarova täze ile ýakyn öz müştaklaryny beýendirmek üçin ýyna täzelik hödürleýär. Hiç kime aýtma. Hiç kime aýtma birden aýtsam, men hanaýanla gatsam, men süýjejem diýip adymy tutsam. Sen aýtma birden aýtsam, men hanaýanla gatsam. Yine bir täzelik Eýranly türkmen gardaşymyz Emin Rasen bilen begenç öwreden Vatan. Asırlarım guancı, atmışlanlı vatanım, nefillerin dayancı, genciken vatanım. Inniki täzeligimiz Azat Orazow bilen Ýazberdi Mahmudowdan gabanma. Dostlar Azat Orazow we Ýazberdi Mahmudowy bilelikde täze şow gepleşigimize mehman edelmi? Ýadatdyňa gabanmanam doroňa gabanmay meni söýenip seni gabanmay meni söýenip seni. Yine bir täzelik, yine bir legendadan Jumamra Kasimow ýagny Jos Näzlice Leyla. Nebli Celila'm, şirin terli Celila yarım, yerlini bilmez canım. Inniki en poş täzeligi Maral Durduýewadan Yürekdeşim. Yüreğime göre yüreğim var, ikimiz mengdeş, yürekdeş. Sana çeksiz süýgüýümken, yürekdeşim, sen sırdaşım. Batır Muhammedow Batır çapaýyň täze aýdymy öýlenin. Oglanlar eşitýäňizmi? Öýlenin. Kardaş bolar ne der ödüňize, şatlyk berer gussuly gözüňize, gadal bilen saz berer sözüňize, balkandan eýlenin dasar balkandan. Yine bir hip-hop täzeligi bilen MPO şagajygymyzy tamamlaýar. Espectre Fit Citizen Ayratin Dünya. Jağında köpelsin sen Ömrümün manisi yeketer Sana bolun duyguymun adı yok entek Söygüden ulu onunum hasken Seni yönü söymep bana adeken TikTok täzeligine dostlar Halipa Aman Kadirov bilen Özbekistany türkmen Osman Noruzowyň toýdaky pursady.
Täz könüleri yatlaşacağına Halipa Aman Kadirov, Josh gelince. Ay dünya çiş vardır imçisi yaman. Dünya çiş vardır imçisi yaman. Bir olur yersiz kahrı Josh geldi. Ey aşıkları bir gün ahir zamanda yardan ayrı düşüp aradaş kalsa. Vah daş kalsa. Yine bir könüleri yatlalı Aşgabat Plus grupası bilen giyceler. Düştüm ben başka bir feyve, başka bir dünya, başka duygular, başka sevgiler başında. Men düştüm cennetin başına. Sevgimin başına giyceler, günlerimi görmen kalanında giyceler. Benim aklım geceler, geceler. Günlerimi görmen kalanında giyceler. Benim aklım geceler, geceler. İndi gelýär tesirleri okumaly şaçygymyzda ilkinji tesir ýazyp bayrak kazanan dostumuz Balkan 25 top gepleşik. Bize Instagram'dan yazıp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Gülistan 88. Batur Muhammedov sizin gepleşiňizi Amerikadan howuz bilen dinleyen size salamlar. Biz hukman salamımızı Batur Muhammedov'a uğradırız. Yeni bir tesirimiz Näzli Ağacanova. Könlüleri yatlalyň şahasyna Söhbet Jumaýewiň könü aýdymlaryna goýaýyn. Bolýa hukman goýarys. Yeni bir tesirimiz Ayhançyk. İşinizi üstünlük arzu etken media tama. Köp sağ olun. Yeni bir tesirimiz Meha. Ведущая девушка еле разговаривает, но красивая. Sebebini aýdaýyn we bäri hemişe aç gelýän şoňçu. Yeni bir tesirimiz Ütköşk ady bilen Salam aleykum media tama. İşinizi üstünlük tölemä malades gatty gowarýaňyz menkinem okaýyn her ýerek ýatdan çykarýaňyz. Şu ýerde okudyk. Köp minnettar. Indi gelýär soňky tesirimize ýene bir Ütköşk ady bilen Snowum Godum. Moskwadan Salam media tamany 2020-den bäri görýän. Öň bir oglan alyp barýady. Gullukdan gelsem altyn sen alyp baryp başlapdyr. Üstünlük, opşuqo arzular, media tama meni hukman okan garaşýap ýaşdy. Sizin hem yeni bir gedek hemme jaňyzyň täze ýylyňyz gutly bolsun. Köp sağ olun yazan tesiriniz için aýratyn spasiba. Dostlar, üns veren olsaňyz bu bölümde MPO şahaçygyna epesli täzelikler wady. Siz kliplerden aydımlardan haýsyny has haladyňyz. Size tesirlerde belläň, men bolsa şeýlelik bilen bölümi jemläýin. Dostlar, täze ýylyň birinji hepdesinde belki bölüm çykmaz, belki çykar. Ýöne ikinji hepdesi hukman çykar. Indiki bölümde görüşýänçek özüňize gowja serediň. Hoş, sağ olun. Täze aýdaýynmyň kyrny? Ýok, ýalňy. Täze ýyla gelen dostlarymyz ýaňyşdym. Ay. Täze näçe? Liklere başlalyň. Baş ýaňyşdym. Arsen Şahunz. Minä kaçay. Elik dice ýaňyşdym. Eldar. Bu arada yalan habarlar çıkarıp ediletdiler. Mährip Pirguly, şoň familiýasyny hiç aýdyp bilemek. Mährip Pirguly watan. Şoňdan täze ýyl. Biz ýa media tamam. Ýaman ýaňyşyp ýa-da şuro klikçi. Ýani yetersmike agza. Ýaňyşdym mene. Dostlar. Bu hepdeki diýen bir söz var türkmençede. Hiç kime aýtma. Böyle aýtmaz jere. Ýene şowurda aýtdyra. Jubam Rakasim demen kiçijik kemdiňleýän aýdym çimde aýby.
Bir gerek toya da gidipdim şundagilemanim. Öylenin. Olara mağa diyerini. Senem çıktı. Giyceler Aşgabat. Giyceler mika. Täderliklerden habarsız